kolay. Derdimin farabıydan ayrılık. Geç bulmaka gelmaya, geç bulmaka gel. Vah geç bulmaka gelmaya, geç bulmaka gel. Hani geç bulmaka gelmaya, geç bulmaka gel. Geç bulmaka gelmaya, geç bulmaka gel. Vah geç bulmaka gelmaya, geç kalma gel. Hormatly dinleyijiler, mehriban vatandaşlar, işleriniz açık bolsun, janynız sag bolsun. Yapýaňyzy mata soňkany gola alyp, mektep kapysyndan ätlen günlerim. Bugün bolsa aşyklar Wikipedia bir wagtky harplyk sanan dillerim. Şeýle ýaşy ajaýyp goş ketirlerinden soňra ýüregindäki besýän arzularyny bugünkü dawramyzda beýan etmek üçin Kervanjanyň mehriban klassdaşlaryny ul hormat bilen gezek nogutyny geçiresim gelýär. Kervanjanyň mehriban klassdaşlary Aýdogdy Annanow, şeýle hem Aýdogdy Halnyýazow,
Şeýlekim dünýä ogul cennet. Ada adalan klassdaşlary gelseňiz öz mehriban klassdaşyňyzyň bugünkü bagtyny ýüregiňizdäki besden arzu isleýleňizi beýan edip berseňiz arzular meýdançamy size garaşýar. Mehribanlar, edizleşler, bilent mertebeli mehmanlar ine biziň öz ýanymyza Kerwanjanyň mehriban klassdaşlary, bilejek okan klassdaşlary ýetip geldiler. Hani ağalar, uyalar, ul hormat bilen gezekme olsun size geçirýär başytyna. Assalamu alaykum toýgelen mehmanlar. Bizem şu gün dostumyz, klassdaşymyz aýda oturdan gat kän aňary bäri çatygamyň bilen Kerwenle. Hawa, hemmäňe birinji otur assalamu alaykum toýlugunda hoş gördük. Hawa. Kerwenjanyň bugün näme? Durmuş toý. Allahjan. Hawa. Kerwenjan taňa hawa durmuşda ulu-ulu birinji otur üstünlükler yar bolsun, janyň sag bolsun. Elmidama jep barflara baramyzda toy diýip baraly. Allahjan toýlaryň başy bolsun. Kerwen sen meni eşdotýňmy gataltyraýyn sesini. Ha, normal. Hawa Kerwenjan. Bizem näme? Hawa. Babam pahyryň ýyzyny hawa ýöredelden olup galam aldyk elimizde 7-nji klasda. Hawa Gıstağarada özümizden dörüden atlamdanma yöne bir Türkmenin beyik şahiri Kerim Qurban'a pesfın 26 ben yaşlık dramasından Kerwenin toyuna saylap 10 bendin aldık degişli yerlerini. Men son mümkün ol zäder okap berjek. Yattan aydarlığa şu at yat kalma diyene rahmetke belli öptüm toyda bulaştım. 29 Şiýerde äder men Kerwenjan bir boş gynlady bir gözden geçirýänjam aýdawdy halny ýazba sözüň otun beren. O dostan bagtly bol görjeňine gowruk bolsun. Klassdaşyň atlarynyň köpek gutlar geçen bawa geldi, Serdar Türkdäki oğullaryň dörkliň adyndan, Serdar Serdaryň adyndan Klassdaş gyz oğullaryň adyny hemmesiniň adyny gutlar geçen bagtly bol janyň sag bolsun. Mene bol. Kerwen mehre bagtly bolun, dama görjeňiz gowruk bolsun. Klassdaşym Kerwen bagtly bol. Awa Kerwenjan gowdan gowy saňa gutluklar, arzuwlar etdiler. Goýsaň saçaňa, goýsaň durmuşyňa seňsen. Şu günkü toy günüňde adamlaryň köp bolşýaly, durmuşyňda da şat günüňde de gammaýyn günüňde de Allahjan daşyň köplük bolsun. Janyň sag bolsun Kerwenjan. Ananda şeýerde niýetde getiren goşgymy mehribanlar diqqat bilen dinläň, lezzet alyň, başardyňyzdan okap berýär. Dağların içinde bir çette kaldı. Menin yigit wagtym, senin gıyız wagtyň. Ok geçmez tokoylan içinde kaldı. Menin yigit wagtym, senin gıyız wagtyň. Diyerdim geregim çen oldu oylan. Paşty kursdaşlaryň başlary boğlan. Sen diýipdiň garrap barýarmyň Kerwen. Menin yigit wagtym, senin gıyız wagtyň. Bir giden ovadaş, klassdaş, kursdaş ýokdy hasrat. Hasrat ýoklugyça hezillik gahat. Duýdansyz toýmyza bellendi sähet. Meniň yigit wagtym, seniň gıyz wagtyň. Toy güni düşmejek ýaly diýada. Emma söýgü diýen zadyly zada. Ýurt saylamaz eken nikaly kada. Meniň yigit wagtym, senin gıyz wagtyň. Çakarmy ýadyňdan şu toyly pursat. Eçeň kakaň bize kyn berdi ruhsat. Ruhsat sözüni eşitip gursaga ýene bir gursak. Meniň yigit wagtym, senin gıyz wagtyň. Taliplik tez geçti şeýle. Ýaňja da goşlukdy bolupdyr öýle. Sen diýipdiň Kerwenjan gaýdaly öýe.
gitmäň öz wagty bar, galmaň öz wagty. Şu mahal ýokardan geldi bir owak, seresem atmana urup dur perwaz. Aşıklar yine de yılgırın biraz. Menin yigit wagtym, senin gyz wagtyň. Gündüzem daşarda bir goça bir wit, gıygırdy söz juda münasip jigit. Ýöne kışdan soňa galayma yigit, miwe ýetişdimi? Ýygna öz wagty. Bilmedim nämäniň hesiri boldy. Öýüňize baryp mamam dagy tapçyňyz boldy. Şeýtdi de agtynyň nesibi boldy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Şükür men bugün bagatly kerwen, sewer ýar ýeke, men üçin doglan. Şular ýaly gözel. Ýine Türkmenistanda, Rossiýada ýine 100 ýyldan doglar. Dogulsa da sekeriň iň tämiz wagty. Dostan bagatly bol, janyň sag bolsun. Aydylarlar sen ömrüňe durmuşyňa intigamazdyr. Janyň sag bolsun, ýegençigim, dostum, klassdaşym. Liseye giren olsan kurtdaşam ordyk, bäde, Allah bilmedi. Janyň sag bolsun. Esasat toyda, şular ýaly begençlik pursatlarda duşmak hemmemde nesip etsin. Kervancan Allah'dan sana goşa oğul goşa gyz dileýän nesip boldy. Hani janyňyz sag bolsun, toýlaryňyz gutly bolsun. Size köp minnetdar. Köp sag bolun el şarpýan mehribanlar. Klassdaşymyň adyndan hem kiçirak sowudymyzy özüňçe ullukan edip kabul et. Köp sag bolun. Klassdaşlar janyňyz sag bolsun. Size şeýle toýlar nesip etsin. Klassdaşlaryň ardugyna ýene bir goýuly bizem goşulýar, janlar sag bolsun, görjekler gowy bolsun. Aýdylan arduglary oňdan ýaşamyzym ömürlerini, durmuşlaryny, saçaklaryna teňtin. Sowatlaryňyz nesip etsin, oňdan ýaşamyz. Hemişe oňdan bolup ýaşaň. Toýmazy oňdan aýdym saatlar bilen klassdaşlaryň gutduglarynyň gyzygyny gitmänke ajaýyp tanşary bilen dowam edýär. Hemmize ýa-ni Taş Meýdan samyda tanda çağırýar. Maverenki baldodoklarıma Anılardı dah buyrugum vah para Gelişip durgarıma da kıyne kudayın sopoyuma Anı görenlerim bari ah yana Gözülmesin olamadın gözlere Ovadan zayılara Gallanin sebillere Gözülmesin oladayın sopoylara Oladayın sokaşlara Sürme tanrın kaşlara Hani gelsene gel yanıma gelsene Dağdağımdan mahkamımdan böyle küçük gelsene Hani gelsene gel yanıma gelsene Dağdağımdan mahkamımdan böyle küçük gelsene Salıpsın ol kırmızı renkli baldodoklarıma Anılardı da ah buyrugum vah para Gelişip dur kırmızı kıyne kudayın sopoyuma Anı görenlerim bari ah yana Gözülmesin olamadın gözlere Ovadan zayılara Gallanin sebillere Gözülmesin oladayın sopoylara Kaşlara, sürme canlan kaşlara Hani gelsene gel yanıma gelsene Dağdağımdan mahkamımdan böyle küçük gelsene Hani gelsene gel yanıma gelsene Dağdağımdan mahkamımdan böyle küçük gelsene
seni. Hani gelsene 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 gel yine bana gelsene. Doğduğundan bak yanağından kara küçük gelsene. Hani gelsene gelsene gel yine bana gelsene. Doğduğundan bak yanağından kara küçük gelsene. Yeah. Dangana chinli, dangana chinli, dangana chinli, tamfir yeah. Aydık vereyin tire tücücü arada gereke, kaygı gereke. Çekinip durumu da boyuna kıyıcı. Yaralanan yüreklerime aydım işte kalkın yar. Beyleri tam severse yüreklerime dolun yar. Dangana çinli, dangana çinli, dangana çinli, tamfir yar. Dangana çinli, dangana çinli, dangana çinli. Yeah. Cemrenli oğlan uydu, yanganlı aydım zadır. Sıra işleten izliyadır, bu ne söylensen amayla sanamaz. Yaralanan yüreklerime aydım işte kalkan yar. Kayıları dansı varsa yüreklerime dolun yar. Dangana çenli, dangana çenli, dangana çenli, tanfid ya. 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 Kemicen dizgin kıtansallarını tatbidan sabatan ve çağıryan.
ya baba Allah